Yeah. Привет всем студентам. Привет с Бишкека. S-Beater. Посвящается всем medaşlar yurtta okuyan Türkmenler için. Da, Türkmen talipler için. Türkmenskim studentim. Nerede bolsağım biz Türkmen talibi. Всем yeah. Daşlar yurtta okasağım. Her gün öyden girip çıkmasağım. Yeah. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. En hatamızı görmesegim, her gün yerden salam vermesegim, berip bilmesegim. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. Yine yazana vatanım aradı men Bişkek'te. Neçe aralıklar aradı men yakınlamanım benim olur zar. Şükür Hudaya berde de yakınlamar. Yok elbette berde ecemin sücün ahırları. Nem olsa da bar yanıma salan kovurdokları. Ketapalı uşriyat hemme tanışlar işe. Edil şol fırsatta birden öyümüz yadıma düşe. Berde 8-20 minut var demek anırdı yedi. İş vakti kutordu işten öye gelirler mi ki? Şu vakit nem işleyeler bilesim gelye. Keyfizce iyi içenirler görürsüm gelye. Nesip menim 4 yılın okumu torarın. Şonu menim ararın siz ile oturarın. Yönü menim tekdini okumalı. Avrayı kazanmalı sizi kuvandırmalı. Yeah. Daşlar yurtta okasağım. Her gün öyden girip çıkmasağım. Yeah. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. En hatamızı görmesegim, her gün yerden salam vermesegim, berip bilmesegim. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. Türkмен talibi biz Türkmen taliби. В общаге живет тот, кто квартиры снимает, кто строит отношения и даже свадьбы играет. Переписывается с родными, по фону разговаривают. Готовит неохота, соу, пельмени варят. Конечно, мало платит тот, кто живет в общаге, но он стоит весь день в очереди у бани. Некоторые скидываются, покупают игровую приставку. Все ставят надпись «Туркменистан» в телефоне на заставку. У всех туркменский гимн стоит на рингтонах. Белый город Ашхабад стоит у них на фонах. Есть которые слишком любят общие соцсети. Очень часто всю ночь сидят в интернете. Конечно же учатся все, ну почти все, но все скучают по родине. Но где даже не понимавшие поняли, как дороги родные. И те, кто вместе живешь, уже тоже не чужие. Daşlar yurtta okasağım. Her gün öyden girip çıkmayı. Всем yeah. Daşlar yurtta okasağım. Her gün öyden girip çıkmasağım. Yeah. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. En hatamızı görmesegim, her gün yerden salam vermesegim, berip bilmesegim. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. Yine yazana vatanım aradı men Bişkek'te. Neçe aralıklar aradı men yakınlamanım benim olur zar. Şükür Hudaya berde de yakınlamar. Yok elbette berde ecemin sücün ahırları. Nem olsa da bar yanıma salan kovurdokları. Ketapalı uşriyat hemme tanışlar işe. Edil şol fırsatta birden öyümüz yadıma düşe. Berde 8-20 minut var demek anırdı yedi. İş vakti kutordu işten öye gelirler mi ki? Şu vakit nem işleyeler bilesim gelye. Keyfizce iyi içenirler görürsüm gelye. Nesip menim 4 yılın okumu torarın. Şonu menim ararın siz ile oturarın. Yönü menim tekdini okumalı. Avrayı kazanmalı sizi kuvandırmalı. Yeah. Daşlar yurtta okasağım. Her gün öyden girip çıkmasağım. Yeah. Türkmen talibi biz Türkmen talibi. Türkmen talibi biz Türkmen talibi.
En atamızı görmesegim, her un yerden salam vermesegim, berip bilmesegim. Türkmen talibi biz Türkmen talibi, Türkмен taliби, biz Türkмен taliби. Кто в общаге живет, тот, кто квартиры снимает, кто строит отношения и даже свадьбы играет, переписывается с родными, по фону разговаривают, готовит неохота, соу, пельмени варят. Конечно, мало платит тот, кто живет в общаге, но он стоит весь день в очереди у бани. Некоторые скидываются, покупают игровую приставку. Все ставят надпись «Туркменистан» в телефоне на заставку. У всех туркменский гимн стоит на рингтонах. Белый город Ашхабад стоит у них на фонах. Есть, которые слишком любят общие сайты эти. Очень часто всю ночь сидят в интернете. Конечно же учатся все, ну почти все, но все скучают по родине. Но где даже не понимавшие поняли, как дороги родные. И те, кто вместе живешь, уже тоже не чужие. Daşar yurtta okasağım, her gün öyden girip çıkmasağım. Keya Türkmen talibi, biz Türkmen talibi, Türkmen talibi, biz Türkmen talibi. En atamızı görmesegim, her un yerden salam vermesegim, berip bilmesegim. Türkmen talibi, biz Türkmen talibi, Türkmen talibi, biz Türkmen talibi. Nerede bolsağım, bizdiňe Türkmen talibi, diňe Türkmenin oğulları, hem de diňe Türkmenin ıylary. Ya iş wagty gutordy, işden öýe geldilermi ke? Şu wagt näme işleýäler, bilesim gelýär. Keypsizce iwitýänler, göresim gelýär. Nesip menem 4 ýyl okumy toraryn, şonu menem mararyn, siz bilen oturaryn. Ýöne menen täk diňe okumaly, awray gazanmaly, sizi guwandyrmaly. Daşar yurtta okasağım, her gün öyden girip çıkmasağım. Keya Türkmen talibi, biz Türkmen talibi, Türkmen talibi, biz Türkmen talibi. En atamızı görmesegim, her un yerden salam vermesegim, berip bilmesegim. Türkmen talibi, biz Türkmen talibi, Türkmen talibi, biz Türkmen talibi. В общаге живет тот, кто квартиры снимает, кто строит отношения и даже свадьбы играет, переписывается с родными, по фону разговаривают, готовит неохота, соу, пельмени варят. Конечно, мало платит тот, кто живет в общаге, но он стоит весь день в очереди у бани. Некоторые скидываются, покупают игровую приставку. Все ставят надпись «Туркменистан» в телефоне на заставку. У всех туркменский гимн стоит на рингтонах. Белый город Ашхабад стоит у них на фонах. Есть, которые слишком любят общие сайты эти. Очень часто всю ночь сидят в интернете. Конечно же учатся все, ну почти все, но все скучают по родине. Но где даже не понимавшие поняли, как дороги родные. И те, кто вместе живешь, уже тоже не чужие. Daşar yurtta okasağım, her gün öyden girip çıkmasağım. Keya Türkmen talibi, biz Türkmen talibi, Türkmen talibi, biz Türkmen talibi. En atamızı görmesegim, her un yerden salam vermesegim, berip bilmesegim. Türkmen talibi, biz Türkmen talibi, Türkmen talibi, biz Türkmen talibi. Nerede bolsağım, bizdiňe Türkmen talibi, diňe Türkmen